29-5 iyul aralığına kepdäniň täleýnamasy hamallar bu kepde maşgala we şahsy maksatlaryň esas orun tutýar. Soňky günlerdäki iş jeňlikden soň biraz diňje alyp geljegiň üçin berk bünyat gurmak islersiň. Sabırly we oýlanşykly hereket etseň, gowy netijeler gazanarsyň. Täze taslamalara taýýarlanmak üçin amatly kepde yol başçylar bilen bile duşçuklar oňy netije getirip biler. Kepdäniň ortasynda täze iş mümkinçiligi ýüze çykmak mümkin. Maliýe meselelerine serasap bol, öý ýa-da maşgala bilen bagly çykdaýjylar artyp biler. Garaşýan pulun kepdäniň ahyryna gelip biler. Söýgü durmuşyna ýakynlyk we mehr artýar. Jübütli hamallar geljek baradaky meýilnamalaryny ara alyp maslahatlaşarlar. Ýalňyzlar üçin maşgala ýa-da dostlar arkaly täze tanşlyklar mümkin. Kepdäniň size berýän maslahaty öňe gitmek üçin ilki berk bünyat gurmak gerek. Bu kepde kökleriň berkit geljegiň has berk bolar. Sowur, bu hepde ara gatnaşyk, ýakyn töwerek we täze mümkinçilikler siziň üçin esas orun tutýar. Köp wagtdan bäri garaşýan habaryň gelip biler, pikirleriň açyk beýan etseň, işde de şahsy durmuşda da gowy netijeler gazanarsyň. İş wagtyna hereketli hepde garaşýar, duşşuklar, gepleşikler we täze hyzmatdaşlyklar bolup biler. Söwda, bilim we ara gatnaşyk ugruna işleýänler üçin üstünlikli döwür garaşýar. Garaşýan habaryň kepdäniň ortasynda gelip biler. Söýgü durmuşyna ara gatnaşyk esas orun tutýar. Jübütli söwürler köp wagtdan bäri aýdylmadyk meseleler çözüp bilerler. Ýalňyzlar üçin gysga syýahatda, sosial ulgamlarda ýa-da ýakyn töwerekde täze tanşlyklar mümkin. Kepdäniň size berýän maslahaty dogry wagtda aýdylan bir söz köp gapylary açyp biler, özüňi beýan etmekden çekinme. Jowza bu hepde zähmetiň miýesini görüp başlamaň wagty geldi. Maýla taýdan kem gowy mümkinçilikler açylyp biler. İş wagtda üstünlikli we girdeýji getirjek hepde garaşýar. Öň başlan taslamalaryň gowy netijesini görüp bilersiň. Yol başçylar ýa-da hyzmatdaşlaryň zähmetine ýokary baha berer. Bu hepdäniň esas mowzugy maýla bolar. Garaşýan tölegiň, bayragyň, goşmaça girdeýji mümkinçilikleri ýüze çykyp biler. Emma gereksiz çykdaýjylary gözegçilikde saklamak möhümdir. Söýgü durmuşyny anam öňe çykýar. Jübütli jowzalar geljek baradaky meýilnamalaryny ara alyp maslahatlaşyp bilerler. Ýalňyzlar üçin iş ýa-da maýla bilen bagly gurşawda täze tanşlyklar mümkin. Kepdäniň size berýän maslahaty elinde bar zatlaryňa şükür etseň, durmuşdaňa has köp bereket getirer. Seritan, bu hepde täze başlanyşlary, şahsy maksatlary özüň täzen açmagyň wagty geldi. Energiýaň ýokarlanyp üns merkezine öwürlersiňiz. Soňky wagtlarda düşünüksizlikler ýyza galyp, anam bilen karar alyp bilersiňiz. İş wagtynda täze taslamalar, teklipler we mümkinçilikler peýda bolup biler. Öz işini ýöretýän seritanlar üçin täze müşteriler we ösüş mümkinçiligi we batyrga ýöne oýlanşykly hereket ediň. Kepdäniň size berýän maslahaty özüňe anan we ilkinji ädimi täze döwür başlanýar. Durmuş seniň batyrga bolmagyna garaşýar. Efet, bu hepde diňje almaň özüň täzen güýçlenirmeň we geljek beýilnamalaryň gözüni geçirmeň wagty. Howlukman hereket etseň, has dogry kararlar alyp bilersiň. Içki duýguň bu hepde saňa dogry ýoly görkezer. İş wagtynda uly ädim ätmekden öň strategiýa düzmek we ýetmezçilikler düzetmek has peýdaly bolar. Gereksiz jedellerden uzak duruň. Söýgü durmuşyny, duýgularyňyz has düşünüp başlarsyňyz. Jübütli esetler has üçin duýgulary başdan geçirip ýalňyzlar üçin geçmişden biriniň gaýtadan peýda bolmagy mümkin. Hepdäniň size berýän maslahaty käwagt öňe gitmek üçin biraz durup oýlanmak gerek. Dymmak saňa täze ýollar görkezip biler. Tünbile, bu hepde dostlaryňyz, sosial gurşaw we geljek maksatlaryňyz esas orunda durýar. Täze adamlar bilen tanyşyp sizi has öňe alyp geçek mümkinçiliklere duşup bilersiňiz. Topar bilen işlemek ulusynlyk getirip biler. İş wagtynda dostlaryň ýa-da işdeşleriň gollawy bilen täze mümkinçilikler açylyp biler. Hepdäniň ortasynda geljek üçin möhüm habar alyp bilersiňiz. Hepdäniň size berýän maslahaty ähli zady ýeközüňiz etmeli. Dogry adamlar bilen gurulan gatnaşyklaryňyz sizi maksadyňyza has çalt getirer. Mizan, bu hepde karýeraňyz, maksatlaryňyz we üstünlikleriňiz esas oruna ýeler. Jogapkärçilikleriňiz artsa-da onuň bilen birlikde üstünlik we öwgüler hem ýeler. İş wagtynda möhüm özgörüşler garaşýar. Täze wezipeler ýa-da peýdaly teklipler gelip biler. İş gözleýän mizanlar üçin hoş habar mümkin. Hepdäniň ortasyndaky bir mümkinçilik geljegiňizde oňyň täsir eder. Mali meselelerini oýlanşykly hereket etseňiz, ýerdeýjiňiz artyp biler. Söýgü durmuşyny iş bilen şahsy durmuşyň arasynda deň agramlyk saklamak möhümdir.
Jübütli mizanlar yan yollaşına has köp wagt ayırsalar, gatnaşyklar hassa berkär. Ýalňyzlar üçin iş ýerine ýa-da resmi duruşyklarda täze tanşlyklar mümkin. Hepdäniň size berýän maslahaty, zähmetiňiziň miwesini görüp başlarsyňyz. Özüňize anynyň we üstünliklerinizi öz gözüňizde kiçeltmäň. Akrap, bu hepde täze zatlary öwrenmek, syýahat etmek ýa-da täze tejribeler gazanmak size uly peýda getirer. Köp wagtdan bäri garaşýan hoş habaryňyz gelip biler. İş wagtda ösüş döwri başlanýar. Internet arkaly edilýän işler ýa-da täze taslamalar size üstünlik getirer. Karýeraňyz bilen bagly möhüm teklipler ýa-da duşşyklar bolup biler. Hepdäniň ortasynda gelen bir habar geljeňizde täsir eder. Söýüg durmuşyny size ýakymly we tolgunlurjy wakalar garaşýar. Jübütli akraplar geljek mailnamalaryny ara alyp maslahatlaşarlar. Ýalňyzlar üçin başga şäherden ýa-da sosial ulgamlaryň üstü bilen täze tanşlyklar mümkin. Hepdäniň size berýän maslahaty durmuşyňyzda täze ýollar açýar, täzeliklerden gorkmaň. Sebäbi gowy zatlar kemişe siz garaşman urkaňyz bolýanlar. Gowus, bu hepde durmuşyňyzdaky iň möhüm zatlary üns berersiňiz. İş wagtda strategiýa bilen hereket etmek möhümdir. Topar işler we maliýe bilen bagly taslamalar üstünlik getirip biler. Garaşýan duşşyk ýa-da taslamaňyz oňy netije berer. Söýüg durmuşyny duýgular has güýçlenýär. Jübütli gowuslar biri-biri bilen has açyk we çoň söhbetdeşlikler ederler. Ýalňyzlar üçin bolsa täsirli we sırly biri bilen tanışmak mümkin. Hepdäniň size berýän maslahaty bir gapy ýapylany beýleki gapy açylýanlar. Üýtgemekden gorkmaň. Ol size has güýçlü geljek alyp barýar. Jedi, bu hepde gatnaşyklar, hyzmatdaşlyklar we möhüm kararlar öňe çykýar. Diňe özüňiz väl eýsem töwereňizdäki adamlar bilen utgaşykly hereket etmek size uly üstünlikler getirip biler. İşiňizde we şahsy durmuşyňyzda deň agramlyk saklamak möhümdir. İş wagtyna hyzmatdaşlyklar, müşteriler ýa-da iş teklipleri gelip biler. Topar işlerine ýol başçylyk ukybyň ýüze çykýar. Hepdäniň ortasynda duşşyklar geljek üçin möhüm mümkinçilikler döredip biler. Söýgü durmuşyňyzda möhüm özgörçlükler bolar. Jübütli jediler geljek bilen bagly kararlar alyp bilerler. Ýalňyzlar üçin çynlakay we uzak möhletli gatnaşyklar mümkin. Hepdäniň size berýän maslahaty käbir gapylar ýekelikde açylmaýar. Dogry adamlar bilen bilelikde hereket etmek size üstünlik getirer. Dalu, bu hepde iş, saglyk, günnelik durmuşyňyz we jogapkärçilikleriniz esas orun tutýar. Durmuşyňyzy tertibe salmak we has netijeli hereket etmek islersiňiz. Kiçijik üýtgeşmeler size uly üstünlikler getirip biler. İş wagtyny ören netijeli hepde garaşýar. Täze wezipeler we gutornukly işler köpeler. Jekmejekleриňizde üns berseňiz, size üstünlik gazanmagy ýakynlaşdyrar. Ýol başylar zähmetiňizde ýokary baha berer. Maliýe taýdan ýagdaý durnukly bolar. Esasy girdiýiňiziň dowam eder. Goşmaça girdiýi mümkinçilikler hem döräp biler. Emma günnelik çykdaýjylaryňyzy gözegçilikde saklamak peýdaly bolar. Söýgü durmuşyny has oýlanşykly hereket edersiňiz. Jübütli daluwlar geljek baradaky mailnamalar ara alyp maslahatlaşarlar. Ýalňyzlar üçin iş ýerine ýa-da günnelik durmuşyna täze tanşlyklar mümkin. Hepdäniň size berýän maslahaty durmuşyňyz üýtgetýän zat uly edimleriňiz bäli, her gün etýän kiçijek saýlawlaryňyzdyr. Hut, bu hepde söýügi, döredicilik, şatlykly wakalar öňe çykýar. Soňky wagtlardaky aladalaryňyz azalyp durmuşyň lezzetini has köp duýup başlarsyňyz. Bu hepde şowluk köp ugurda siziň tarapyňyzda bolar. İş wagtda döredicilikli pikirleriňiz bilen tapawutlanyp bilersiňiz. Sunugat, media, bilim ýa-da ara gatnaşyk orny işleýänler üçin üstünlikli döwür. Täze taslamalar we gowy mümkinçilikler peýda bolup biler. Zehiniňizi görkezmekden çekinmäň. Söýgü durmuşyny bu hepdäniň iň şowlary siz bolarsyňyz. Jübütli hutlar romantik we ýatdan çykmajak pursatlar başdan geçirerler. Ýalňyzlar üçin täze söýgüniň başlamagy mümkin. Bir duşşyk ýa-da dostlaryň üstü bilen ýüregiňi tolgunurjak biri bilen tanışyp bilersiňiz. Hepdäniň size berýän maslahaty ýüregiň sesine gulak asmakdan gorkma. Bu hepde bagyt duýgularyň batyrgylyk bilen beýan etýän ýeriňde garaşýanlar. Ine mehribanlar, hepdäniň täleýnamasy şundan ibaret. Täleýnamaňyzda näme ýazylan bolsa-da, goý täleýiňize iň gowsy bolsun.